Salam mähriban watandaşlar, salam eziz kärdeşler, hoş geldiňiz. Men şu gün siziň bilen şu e, Wengriýanyň prezidenti diýelde geçen e, başyndaky oturan Wiktor Orbanyň nähili e, ýol bilen halkyny e, ezip gelendigi, e, näçe ýyllap ony e, mysal üçin 16 ýyldan bäri e, diktatorlyk nemesi bilen, prinsipi bilen öz halkyny e, şeýle bir derejede ezip gelen adamlar. Ana şony e, ýakyn nemede geçen haftaleriň içinde e, öz halky birden de ýaňky sandyga seçmek e, saýlawa gidip şu ýerde ortadan aýyrdylar. Emma e, şu Wiktor Orbanyň ortadan aýrylmagy gaty bir Ýewropa Birleşigine-de gaty bir neme boldy-da, täsir etdi, ullakan bir täsir etdi. Onda-da bu diktatorlary özüňiz gowy bilýäňiz, watandaşlar. Şu neme biz mejlisde aýdýas-a ýaňky şu prezident kürsüsine, prezident o nemesine edil bal çalnan ýaly hiç haçanam gitjek niýetleri ýok. Halky ezmek, aç saklamak diňe ýaňky şo diktatoryň töweregindäki adamlaryň halkyň hakyny iýip, baýap şeýdip öz halkyna şeýle bir sütem, jebir görkezen diktatorlary nädip aýrylýandygyny ine Wengriýaň halky bir nemede görkezdiler. Bir saýlawyň üsti bilen görkezdiler. Şeýle diktatorlar Orta Aziýada-da gaty kän. Muny aýtsaň aýdyp oturmaly. Şu diktatorlaram öz halky indi şon ýaly saýlawlaryň üsti bilen ýok etmeli. Şony şol Wengriýanyň o Wiktor Orbany nähili ýagdaýda ortadan aýran bolsa, edil beýleki bir ýurtlara-da görelde hökmünde bir hili neme boldy-da, sapak boldy diýsegem boljak şu ýerde watandaşlar. Bahar hanym size söz berelimmi? Maňa söz, maňa söz ber. Öz pikiriňizi Men söz alaýyn. Başlaýyn. Türkiýede aýdylanda türk dilinde Macarystan diýilýär-de. Ýöne Orta Aziýanyň dili bilen aýdylanda Wengriýa diýilýär. Şuny e, biziň ine başymyzdaky näçe ýyldan bäri 35 ýyldan bäri biziň başymyzda e, nemede otyr-da, halkyň depesinde şänik çakyp otyr. Ne saglygy bar, Şeýdämi, Daşoguz tarapynda da depäňden duz ýagýar. Ýazda yssyda daşary çykyp bir 15 minut geçseň ýüzüňi şeýtseň gyjyr-gyjyr duz bolýar-da. Suwlary ajy, saglygy pes. Ine şu derejede ýaşap otyrlar. Ýöne Wengriýaň nemesi, ine prezidentini halky seçimde biziňki ýalak edip 15 adam seçim ýapmady. Ol bizde Daşoguz tarapy habarsyz galýarlar-da, seçim bolsa öz aralarynda bir on-on bäş sany adamy ekranda görkezip, ine şu seçimde men gazandym diýýär, o belli öňünden gazanjagy-da. Indi bular bar-a patyşalyga gidip barýarlar. Ýöne ine Wengriýada seçim bilen aýyrdy, 16 ýyl halkyna şeýle bir ezýet eden. Bulam Russiýanyň iti. Russiýa goldaw berýän. Russiýada näme diýýär ine? Nämäni Ukraina ine bir topar bomba ýagdyryp dur. Tä gözi doýanakda oýunjak etjek bolýar. Ýöne Zelen Zelenskiý Ukrainanyň halky prezidenti bilen birlikde boýun egenaklar. Tüweleme häzirem gowy gowy gidip otyrlar. Seçim bilen aýyrdylar. Indi Şuny diňe aýyrmak bilen goýmady. Soňky yzyndan soňuny şoň ýerine gelen adam şuňa kim ýanda egindeş bolanlar, şuň bilen ogurlyk edenler, halky ezenler, Russiýa gulluk edip diktatorlyga goldaw berenler-de ýaranlary, ýaranjaňlary, şolaryň hemmesini ýeke-ýeke jenaýatlaryny ýüze çykaryp, şu Wengriýany düýp. Düýpden başyna çenli köki bilen arassalajak bolup arassalajak diýip dur-da şol men halkyň adamymy diýýär. Indi biziň Türkmenistana gelsek, biziň Türkmenistan ondan hem beter gün görüp otyr. Ýaňy aýdyp geçdim-de, Daşoguz tarapda keselçilik, suwy ajy, saglyk konusynda ýok hiç zat. Bir Türkiýede bir işläp ýören birisi Körçegeden bir zatdan operasiýa bolupdyr. Indi şu Köneürgençde. Ondan soň operasiýa bolan, bärde operasiýa edilenler Köneürgenje giden. Barandan soň içi sanjapdyr, o ýerde bolnisa baran. Ony gaýtadan näme sanjy içini açanlar, görse bir böwregi ýok diýişen. Türkiýede bir böwregini alyp galypdyrlar. Eger-de biziň durumymyz gowy bolsa, Türkmenistanymyz kanun bilen ýöreýän bolsa, başymyzdaky-da diktator däl bolsa, biziň Türkmenistanymyz dördünji ýerde durýar baýlykda, şeýle dälmi? Näme üçin daşary ýurda çykyp gitmäge mejbury bolýar? Ine halk biz şony oýlanmagymyz gerek. Biz gezmäge gaýdanymyzda çagajyklarymyzyň elinden tutup ýer Türkiýä bir gezelençe gidip geleli diýip gaýdamyzda gelip biz şu ýerde gul bolup ýörüs. 7-24 gije 2-de turup yňňyldasa turup ýüzüne bakyp otyrsyň. Dörtde diýse turup ýüzüne bakyp otyrsyň. Biz şu ýagdaýa gelmedi, gelmeli halkmy? Han dördünji ýerde durýan bolsa-da, neme baýlygymyz nirä gidýär olar? Haýsy ýere gömüp goýdy? Ýa-da bir gorkuzyp elinden alyp otyrmy? Sen gorkuzyp alyp oturan bolsa halka halka arkaňy halky ezmäni, halka arkaňy arkaňy daýasaň halk seň arkaňda durýar. Ine Ukrainadan mysal alamaly-da. Gör halky bilen birlikde gezip ýör, oň üçin bir ullakan bir Russiýa diýen döwlete baş berenak. Ýöne egreldik gidip otyr onda Ukrainanyň halky. Ine şulardan töwerek daşynda görelde aljak bolsa bara. Hemme tarapy keselçilik. Kimi görseň o näçe TikTokda da goýlup otyrda çagalar. Biz indi eşidenimiz gulakdan eşidýäs-de, ondan eşidýäs. Aý şu o bolupdyr, bu bolupdyr. TikTokda anyk-anyk ynha diýip görkezip durlar-a. Nä diýen engelli çagalar bar. Maryda bar bir zäherli zawod. Onuň zäherinden göwreli aýal engelli çaga dogýar. Daşoguz tarapda duz ýagyp dur, içýän suw ajy. Men özüm guýudan suw içip içensoň bilip aýdyp otyryn şony. Aşgabatda işläp gelip, köne Köneürgenje gelip, men suw içdim öýde, ajy bu suw ajy diýsem, ýok, öňki suw sen Aşgabadyň suwuny öwrenşensoň saňa ajy bolýandyr diýip arkaýyn hiç zat bolmadyk ýaly içip otyrlar. Ýöne şo ýerde şo suwdan içip otyrlar ýöne şo ýerde ine neme näme keçen diýip oňa böwrek böwrekden bagyrdan böwrekden neme çişip şeýdip ölüp otyrlar. Osaňam şeýle bir gurçuklar bar, köp nemäň halkyň içini köplenç halkyň içinde gurçuk bar. Soguljan diýe ol bara derman bilen bir düşürende 3 metrden geçdi diýdi. Şeýdip Tualete çykdym diýdi, derman içdim diýdi. O dermanam Russiýadan aldyrdy. Muşskaýa paporotnika diýe. Neme zeýtin ýatjak, zeýtiniň kiçiräk çäýnegi ýaly kiçi ýuwudýar. Bir şişede diýdi 14 sanagy bolýar diýdi. 14 sanagyny birden ýuwutdym diýdi. Aç garnyna diýip şeý diýdi. Ondan soň düşdi diýdi şo diýdi. Çöp bilen şeýle galdyranyny diýdi-da, şeýle boýy uzyn aýal ýaňky-da. Şeýdip ýokary galdyranyna diýdi, iki gat bolup dur diýdi-de, ýerde-de ýene-de artyp ýatyr diýdi, şeýle bir gurçuk düşdi içinden diýdi. Ondan doktor aýdanda bu gurçuk düşdi diýipdir, hawa, ýöne bunuň içinde şo haltasy düşmese bolmaýar, ýene ösýär bu diýipdir. Bu gurçuk nirden gelýär? Ýa kebelekmi agzyna syçyp oň? Ine daş şu tarapyň saglygy şeýle. Ikide birinde bar şo. Onsoňam towuklara berlen bir neme bar, derman bar, neme küle meňzeş reňki. Onam Moskwadan getirip bar, onam öň şişeläp satýardylar-da. Indi şoň peýdalydygyny bilip, kiçjik-kiçjik bir kiçijik, kiçijik bir azajyk eliň aýasyny şular ýalyjyk edip bölüp-bölüp, onam gymmat bahadan satyp otyrlar. Bak adyny adynam aýtdylar şoň bara ýadymdan çykyp dur. Şo towuklara berilýän eken, towuklaryň içinde soguljan bolýan eken, şoňa berilýän eken. Ine adamlar şony içýärler. Öz kellesine görä, mysal men içýän maňa peýda edýär, oňa aýdýan ol içýär. Doktora barsa hiç zat etjek zady ýok. E, doktor bara bir, bir e, oglana şon ýaly gurçuk bar diýse, bir gije aç goýupdyr, erte irdenem şoňa bara e, spirt bar aragam däl, spirt. Spirtem 96 dereje bolýar. Şondan bir bardak içirip, o diýseň dem alyp bilmän ýykylyp galan. Agzyny beýdip basyp saklap otyr diýýär, daşy, daşyna spirtiň güýji çykmasyn diýip. Ondan soň şeýdip içini ýuwup şeýdip çykaryp alypdyrlar. Bir çykaranda 2 litrlik banka agzy bilen dolupdyr şeýdip. Banka salypdyrlar-da. Ony soň analiz edip görjekmişinler-de, ýene bir zatmyşynlar-da. Tamam, ony e, bolýar-da, ony aldyň sen analiz edip gördüň. Şoňa garşy bir derman ýasap bolmaýarmy? Ýa biziň Daşoguz tarapymyzda şeýle, doktor hem şeýle spirt içirýär. Näme üçin şu soguljanyň dermany ýok? Tä doktor ýok. Göwräme çaga galanak diýip barsaň, bagryňda gurt bar diýip goýberýär. Oňa-da saňa pul soraýar, 100 dollar berseň Russiýadan getirtip berýän, gaty gowy diýip derman diýip şeý diýip ýalandan seň 100 dollaryňy alýar. Ýogsa bagryňda hiç zadam ýok. E, şolar ýaly men e, nemäni e, uzyn sürüp oturmaýyn. Şu wagtça Leýla hanyma geçireýin. Buýruň Leýla hanym. Sag boluň. Menem şu aýtjaklarym şu doktorlar barada, ne ýurtumyz barada boljak-da. Bilgenlerimi, özlerimizi başymyzdan ötgenlerini aýtyn men. Kardeşler. Hazir ine Bahar hanym aýtganynda doktorlar, bilgisiz doktorlar, medsestralar şular bar. Olaram zordan ukol urup biledi. Neden urup bilmediler, damardan urup bilmediler. Ýene de ondan kuyrukdan uradylar diýdi. An şundan belgili doktorlar, wraçlar işlerini taşap taşap çykyp gitgenler başga ýurtlara. Türkiýäge, Moskwaga gitgen adamlar bar diýdi, Dubaýa gitgenler doktorlar bar diýdi. Kalininskini bolnisasynda. Hiç doktor kalmagan. Indi şu bizäni danşymyz bar, karry hatyn pensioner. Şu pensionerlerem çakyryp işletip durup demişler. Geliňle işleňle, adam kalmady dep. Olsunam pularam işlidi, erzimegen pula diýdi. Ýene-de çäre dep, çäre geýwere demişle o karrylany. Olsunam ne geýwere demişle, ot çapmakamy, no ýollada tikan çapmakamy, ýantak çapmaka. Ana şundan dep nalana oturtdylar. Aýlyga, aýylgan aýlykydan ne ýangyn dün getirmän, ot çapmakga getirmän deseň puluny töleýsen eken. Çärege getirmän, onuma birewini ýöremen deseň, onuňa tapgan adama pul töleýsen eken. Any şunda etdirip aýlyklary getedämiş. Şonuň üçin ýaňy pensionerler hem işlese gelmedämiş. Bolnisalada uýakda-da. Osuna mine Taşoguzyny içini görseňizle şu Köneürgenç bilen Taşoguz ýolunda indi bilgenim şuda ýollar kopup kopup ýaňy suw dolup durupdy diýdi ýa ýagyş boldy toz topalan boldy ano günüsi swetle bolmady hiç öçük galdy swetle swetlere näne transformator ýanyp gitdi üzetämiz dep 100 manatdan 20 manatdan 20 manatdan pul çöpläp çykypdylar 32 hojalykdan bir köçeden transformator ýandy şuny üzetämiz dep 3-4 günden bäri ýanmady o olsun svet şu puluny çöplegen soňam Ine ýakamyz, mine ýakamyz üzetip ýürüpdiler dep adamlary aldap, ana şuny diýetip goýdular. Näde? Taşoguzyny ikinji mirinde boldy bu gep. Çümlide köp ýerlerinde boldy. Wastoşnyda-da. Transformator ýandy. Lekin orada pul çöplemediler dan. Özleri bir biledon adamlar baryp, ýagny elektrikler baryp emellep düzetipdiler. Olsa ýa ýoluny aýtyp ötüberdim. Başga ýola gitdim da indi men. Olsun şunetdirip ýagy ýolda diýdi, Köneürgenç bilen Taşozuň ýolunda şu toz topalan bolgan wagtynda ýollarymyz ýagy oýulyp ýatgan ýerler bar-ku, laýly suwdan dolup, şundetdirip bir iki maşynda tigirleri çykyp gitgen, özem ýoldan çykyp gitgen, ýene bir maşyn ýoldan çykyp gitgen, şu suwa düşmeýin dep, kyragyndan ötemen dep kaýyp gitgen da nege. Şor ýer bolgan soň, ýa kaýmak deň bolup durady gör. Suw bilen nätip gylçyldap aşakga gitgen ýa maşynlar. Ona şundatdyryp köp adam zerer gördü. Ine, bu rejim bizäni ýurtumyzy baýlyklaryny ýep ýumuryp, ýenedan Dubaýdan jaý salyp, gostinsa salyp, ana şunday etmek üçin oturypdy. Bizäni ýurtumyzy düzetmek üçin oturgany ýok. Ýenedan bizäni halkymyz ony hurmet edip, eldilerine çykyp ýagy nätip ýagy no diýdiler çäre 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 dep halkyň çäresini gördi bu. Halkymyz ne üçin şu gözüni açyp aýtyp bilmedi. Kellesini ýerden göterip bir agzym aýtyp bilmedi. Ýok çärege çykynmam men dep. Ne üçin aýta bilmedi? Bula halkymyzni hurmet etmedi eken. Halkymyz ne üçin hurmet etişi gerek bulany? Ne üçin ulany eldine çykyp aýdym aýtyp şundap ýagy şady hurram bilen ýürmeli ulany eldinde? Ýa ýolbarsyň eldinde karakulak ýürgendim boldy bu. Bulany etedi o işleri. E bula bolsa halkyň hakyny ýep, ýetimleriň hakyny ýep, ýer asty baýlyklarymyzy, ýer üstü baýlyklarymyzy halkyň golundan alyp, esirip bula başga ýurtlarda otel salady, başga ýurtlarda ýagny daňgyrdama jaýlar salady, apartmanlar aladylar. Ine Türkiýäge çenli apartmanlary bar şulany, magazinleri bar, altyn magazinleri bar. Hemme bilip oturypdy ony. Bütün dünýä bilip oturypdy bizäni rejimimizi nişetip oturganyny. Bu ine bu ýaňy ne dediňiz bu Wengriýany prezidentini ýagynda etdirip 16 ýyl çekdirgen näsini azaryna çydap bilmeý şula agdarypdy şuny 16 ýylda. Bizäniki 34 ýyldan bäri çydap oturypdy halkymyz. Bula bu rejim nätip oturgan işlerine. Ýene daha göz ýumup otursa bu halkymyz bulany eldinde oýnap. Bu ýürüşinem tapmydylar häli. Hazır ine ýaş ýigitlerimiz Moskwaga çykyp gitdiripdi. Uruşa ýüberip durupdylar. Wizasy ýok dep, ýenem bir zady ýok dep, bahana üstüne bahana towup durupdylar. Ne üçin şu bagalarymyzy saklap galyp, bula iş towup bermedi? Ýalgandan Aldar Köseläni gepi hiç tohtamady bulany. Ine pelan ýerde pelan miň adamlyk iş açyldy. Iş açylgan bolsa seni halkyň mündetdirip gedaý bolup kul, kul bolup başga ýurtlarda ýürümi? Bir dogram çörek üçin, çagalaryny eklemek üçin. Ýagşy şu ýaşlara towup bersen işni. Ýurtumyzy taşak gidermeken şu doktorlar degen deýin, mugallimler degen deýin. Ýurtumyzy taşak gitmez. Ondan daşgary ýaş ýigitlerimiz, ýaş ýigitlerimiz gitdi Moskwaga. Şunça bagalany men danyman uruşa gitgenlerini zorlap ýörgenler. Ha? Kontakta çekdire, kol çekdire demiş, näde boş kontakta olsun bir kagaza. Olsa özleri doldura demiş, men razyman 40 ming dollara getemen uruşa, eger men ölsem, izimdegilere beriňler meni pulumy. Dep şundy dep näte demişler. Özleri doldura demişler. Agzyna gelen zatny aýdyp bu kontaktny. Ana halkymyz şu dereje bolup indi damakyna geldi bu ne hemme zatdan doýdy buladan doýdy halkymyz. Indi bir aýaka turmasa halkymyz bu gününden beter bolup ýurtumyzda adamam kamydy. Bu haýwanlardan başga adam kamydy olsun ýurtumyzda. Ýaş ýigitlerimiz gitdi, ýaş gyzlarymyz gitdi, ýaş gyzlarymyzy eşidip oturyplar turmuşa çykyp gitdiripdiler Türkiýege. Kastyny garama Türkiýege ere bardym, ere barýatyrman. Ana toýum tez. O soňundan soňam şarzan bolup ýürgenleri bar. Turmuşa çykyp gitip. 2-3 balany tapşyp gitip. Nişe çekene bilmi ýürgenler bar. Hakykatlary aýdyp otyňyz Leýla hanym. Gaty neme gynançly ýagdaýlar Türkmenistanda režimiň şu getiren netijeleri şular. Şu ýerde Leýla hanym Bahar hanyma geçirelimi sözi? Ondan ýene dowam. Bir minut olsunam. Bu 34 ýylmy, 36 ýyl boldy biz ýani bu rejime boýun egip oturganymyza. Neçe halkymyz gözüni açyp aýaka turmydy. Aw ýeter artık. Halkymyz işi çykyşlarymyzy görsünler biz ýani. Düm bolmaganda gözden açylsyn. Ýaşlaryny ýübermeli hiç ýere. Iş towup bersin, çörekletsin, işletsin. Ýaş ýigitlerimizi. Ana olsun bize tinç oturamyz. Olady sag boluň. Ýene dowam edemen hali. Gaýrat ediň, dowam ediň. Sebäbi Türkmenistanyň haýsy ýerinden tutsaň gopup eliňe gelýär. Biz ine Majarystandan, Wengriýadan başladyk. Ondan soň nirelere geçip gitdik. Sebäbi aýdyp hiç gutarar ýaly däldi. Diňe saglyk. Ine şu zatda ýaňy Leýla hanym gowy belläp geçdi-de. Urşa gidip otyr, äre baryp otyr, ýene diýdi. Ine biziň bu gelen ýagdaýymyz Majarystandan, ine Wengriýadan biz tälim almaly. Näme üçin şol Gurbangulam edil şol adam ýaly. Şondan hiç öň Nyýazowdy, indi Gurbanguly, soňra Serdarguly, mundan soň o bir gyzgulusy geljek. Ýöne gullary köpelip dur bularyň gelip otyr yzy-yzyna. Gullar gelip halky gul edip boldy. Näme üçin biz şon ýalak edip neme edip bilmeýäs biz? Seçim geçirip bilemizak, arassa seçim geçirip bilemizak. 15 adam bilen Serdary seçdikmi? Hawa seçdik boldy. Deputaty bu gün aýdy, ertir eýýäm deputat seçim bolupdy. Näme üçin ony ýalak? Kanuny elimize alyp durup, kanun boýunça ondan biz hasap sorap bilemizak. Ene lustrasiýasyny hem geçirip otyr. Neme Wengriýaň soňky gelen häzirki prezidenti. Näme Wengriýaň halky edýär-de, näme üçin biz edip bilemizak? Bize bize gerek dämi? Ezile ezile bize saglyk diýseň saglyk ýok. Engelli çagajyklar bar. Içi gurçuklysy bar, bagry eräp ýatany bar. Türkiýede gelýärler. Näme üçin biziň özümizde ýok şu doktorlar? Näme üçin körçegäni Türkmenistanda etmeýär-de şu ýerde edýär? Şu ýerde keselläpdir, näme üçin Türkmenistana gidip men operasiýa boljak diýmeýär? Bärde edi, eýýäm oň bir böwregi ýok. Sen kimsiň? Sen bir ýabanjysyň. Kime žalp etjek? Kime žalp etjek diýip bagyşlaň. Şu duşman dilinde geplemäýin diýiň, ýene-de goşulýar-da şu. Kime şikaýadyňy, arzyňy ýetirjek şu ýerde? Kimi diňläp otyr? Indi nädýän adamlar, aýal-gyzlar bolsun, erkekler bolsun öldürildi, organlaryny alyp musora zyňyldy, deňize zyňyldy, ölüsi çykdy. Hany birisi gelip durup şuny kim öldürdi diýip yzarlaýarmy? Her kim özüniň halkyny goraýar. Daşardan gelen şuňa çydasaňyz geliň diýýär-de, agyryňa çydasaň müň ýaşa diýilýär-ä. Şonuň ýaly çydasaňyz şo diýýär. Biz seni çagyryp getiremizok, özüňiz geldiňiz sürüne-sürüne diýýär. Ine, biziň başymyzdaky biz şeýdip süründürip otyr. Biz näme haçan oýanmaly? Men ine şu ýerden halkyma ýüzleneli-de. Biz watanymyza haçan eýe çykmaly? Ýa dowam etmelimi? Bir ýagyş ýagsa ine nemelerde goýup durlar-da. Mediadan görüp otyrys. Bir ýagyş ýagsa girme bu köçelere diýip sem goýupdyrlar. Daşoguzyň tarapynyň köçelerini goýupdyr. Ine Daşoguz Lebapda şifr uçup gidip otyr üsti jaýyň. Beýdip ýaşamalymy biz? Hany döwlet nirede? Sebäbi konstitusiýa işlemeýän işlemeýän döwletde hiç zat bilen arz edip bilmersiň. Hä Türkmenistanda konstitusiýa özde halka garşy işleýär. Şoň üçin hem seçim ýapymy? Seçim boldy. Bir 15 sany adam ekranda görünýär, olam daşary ýurtda neme ýokary guramalar, şolar göz boýagçylyk etmek üçin. Ýöne olar ine Orbany bilýän ekenler. Gözde şul adamy seçimde ýykdylar. Ýokary guramalar, Awrupa döwletleri begendiler şoňa. Biz näme üçin ýykybilemzok? Biz näme üçin seçim seçim edibilemzok? Biz ýaňy Leýla hanym neme diýdi-de, iş tapyp bersin halka diýdi. Ýak, bize işi gerek däl, işi gerek däl. 34 ýyllap bir neme zaýalanan nahary ýersiň bar adam, şondanam adam neme otrewleniýe bolarsyň, gusarsyň, gaýdyp şo naharyň ýüzüne seredip bilmersiň. Edil şundan biz bara otrewleniýe bolduk. Şu jenaýatçy terror topary. Bular bu ady köçede ýatyp almadylar, gazanyp aldylar. Tisgindi halk tisgindi. Indi bara halkyň üstünden depesinden altyn guýsa-da şo şol adam gerek däl. Halkymyzam diňleseler ýurdumyza eýe çykmaly. Hany biz dördünji ýerde durýas-a. Dördünji ýerde durus bary baýlykda saglygymyz ýok. Bilimimiz ýok. Sport nemelerinden hiç ýok. Eger sportda öňe biri çyksa, ene Süleýman ýaly diýip öldürýärler şo çagany. E, çagany öldürdi, her kimem şeýle. O gün-günden gorkup bolup gidip otyrlar. Halkyň saglygy ýok. Hiç zady ýok. Özüne özüniň hem erki ýok. Menä başga nähili edip aýtjagymy bilemok. Tä bu tarapdan aýdyp başlaýaň-a, bu tarapa çykyp gidýär-de. O bu tarapdan ýok diýip ýitirýäň-de, kelep ujuny çaşyrýaň. Ýa hemmesi hiç şu tepeden tyrnaga diýen nemeler, türkler näme diýýär? Başyndan aşagyna çenli Türkmenistanyň hemme ýerinden, haýsy ýerini görä ýok hiç zat. Ne halkda bir rahatlyk bardyr, iş bardyr, saglykmy, hiç haýsy ýok. Men şu wagtda şuny aýdaýyn-da, men haýsy tarapdan başlajagymy bilmän, şu wagt e, diňe şu Wengriýanyň prezidentini ine aldy halky. Biz näme üçin şony alyp bilemizok? Men şu wagtam Leýla dowam etsin, men e, Leýla saňa geçireýin sözi, sen üstüni ýetir. Bolady sag boluň. Bizäni bu rejimimiz ýa ikide bir konstitusiýany üýtgetämidi bu e, karar çykaramydy bu e, bir aýal maşkara maskala çykarypdamyn diýdi. Bize hormatly prezidentimiz Serdar Syçak e, pelan zata kol çekdi. El çekdi. E, karar çykardy diýdi. Nege? E, gaişnikler üçin. Özlerini bahbitine kol çekipdi. Eger-de birisi e, piyan bolup mes halda ne maşyn sürse, şuny jerimesi 2000 bolady, 3000 bolady. Ana şundin karar çykaryp demiş samsykla. Zaten sen halkny yep yumrup batyrsan. Ondy karar çykar, çykarma, kararsyzam e, gaişnikleriň ýagy ýep halkny bir maşynyny bir ýeri bir laý bolsa, ine bu ýeri laý 250 manat saňa ýazamyz, jerime pelanda pelan dep her zatdan bir bahana towup alyp durup o gaişnik degen aç göz seni haram aýakny aýaklary da haram kulny aýaklary şula aýak kollary polisler. Ana şunda etdirip ýep ýumrup batyrlan ýani. Halkny bula. Maşyn zaten laý bolady. Ýoluň ýaman. Sen maşyny laý bolmaslyk üçin ýollaryňy uzet. Birinji oçurtda. Ýenedan ne dom prapda işlidi ollany. Tutady bula. Ne üçin düzetmeýsen? Domprap nirden alyp düzetsin? Sen pul bermeseň. Domprap işgärleri nişetsin? Külünke döşesinmi? Aýlykyndan. Ýola nu döşesin? Sen ýollany düzetseň bolady bu. Ma, ne maşynla laý bolmydy. Ýene bir zat bolmydy. Eh, Bahar hanym aýtganyn deýin, kaýsy ýerinden tutsaň, şör kopup goluňa geledi bu ýurtumyzy. Ine, aýal maşgalala e, ýakynda bir aýal bize ýakdan özüni özi asyp öldürgen. Sebäp ne o? Sebäbi aç kagan, bagalaryna no ýedirjekini bilmegen, öýünde uruş çykgan. Işlemesen, işlisen, işlemesen, men işlemän, o işlemedi. An şundyça dep wagyrdy çykgan öýünden. Osun özüni özi asyp öldürgen. Ha, bagala nerden alyp işlesin? Iş bolmasa nirde işlesin? Nişetsin? Ine şu rejimden kutulmak üçin ne etsek etmeli, kolumuzdan gelenini etmelimiz. Halkymyz bolup. Öz özüňe kast edip özüňi öldürmeli emes sen. Kast edip muňa kast edip çykmalymyz bize. Muny eldine oýnamak üçin çykmaly emesmiz. Onda etdirip ýagy ne ötürip oturypdylar ku hazir no çäre. Çäre ötürediler ku. Hany şundy edip halk çykmaly. Çäre üçin çykmaly emes. Bu rejimden kutulmak üçin Şuňa garşy çykmaly. Öz özüňden kast alyp oturmaly emes, bulardan kast almalymyz. Men ana şundy dep düşünemen. Halkymyz ýa özüni asyp ýok atyp ölýatyr, ýa bolmasa ýangyn keselçilikler bilen ölüp barýatyr. Banisaga barsaň minutda bir öli çykady Banisaladan. Hä siroz peçin, hä siroz peçin, hä ýene bir rak kesel, hä kista. An şundylardan adam ölüp durupdy. Ýaş aýal gyzlarymyz köpinçe. Ýagşy erkeklerini içki içgendir, şundan siroz peçin bolgandyr dep oýlaýsan. A bu aýal gyzlarymyzdan o siroz peçin olardadam bar. Her hili kesellik bilen ölüp durupdy halkymyz. Muňa kim jogap beredi? Kimni tutmalymyz? Özlerimizden özlerimiz kast alyp özlerimizi öldürmelimizmi? Ýok, onda içi gürrüň ýok. E, bu rejimden kutulmak üçin her bela etmelimiz, özlerimize özlerimiz kast edip öldürmeli emesmiz. Bulara kast edip, bulany bir ýak çetine çykmalymyz. Bular şunu aýtyn dedim, sag boluň. Leýla han, şu ýerde men şu Sapar agaň sesli kitaplarynam ýene dile getirmek isledim-de, şu watandaşlara ýetireýin diýdim. Sebäbi şu diktatorlygyň 34 ýylyň dowamynda halkymyza getiren zyýanlaryny şu sesli kitabyň üsti bilen ýetirip otyrda Sapar aga. Jany sag bolsun. Şonam watandaşlarymyza okamaklaryny şu ýerden maslahat berýän. Hemem şu ýerde şu ýaňy Bahar hanym, Leýla hanym siziň belleýşiňiz ýaly şol diktatorlygyň nähili netijelere getirendigini biz ina şu Wiktor Orbanyň Wengriýanyň saýlawlarynyň üsti bilen görüp otyrys watandaşlar. Şu şu netijelerini ina her gün diýen ýaly nemede sosial mediada berip durlar. Ine şony şon şoňa biz gurujy mejlisiň agzalary hökmünde biraz öz pikirlerimizi halkymyza ýetireli diýip şu gün ynha size azajygam bolsa paýlaşaly diýdik watandaşlar. Ýöne biziň gurujy mejlisimiziň agzalary has giňişleýin Halmyrat aga esasanam beýleki Merdan beg kärdeşlerimiz, Muhammet beg, Abdurahman kärdeşimiz olar şu Wengriýada bolan saýlawyň netijelerini doly olara giňişleýin görnüşde syn bererler, analiz bererler diýip biz şu ýerden belläp geçmekçi. Sebäbi biz gysga wagtyň içinde azajygam bolsa şu düşündireli diýdik. Şoň üsti bilenem watandaşlarymyza özleriniň hakynyň, hukugynyň ýoklugyny şol ýaňy Bahar hanymam belläp geçdi, konstitusiýany öwrenmeýändikleriniň netijesi şular watandaşlar. Ana şu Wengriýanyň halky öz ýurdunyň konstitusiýasy boýunça nähili diktatory ortadan aýyrmalydygyny bütin dünýä görkezdi. Şonuň üçin hem biz ýene bir gezek ýatladyp geçýän şu ýerden konstitusiýany hökman okap öwrenmeklerini watandaşlarymyza maslahat berýän. Şonuň bilen birlikde men şu ýerde Nur hanymyň kitaplaryny şu gün elime gelip gowuşdy. Şol kitabyň içindäki ýazylan goşgular bize ine şu Sapar agaň edil sesli kitap berip oturyşy ýaly 34 ýylyň dowamynda biziň halkymyza 34 hatda ondanam kändir şol döwürleriň içinde şu günki bolup duran režimiň halkymyza berip oturan ejir jepalaryny şol goşgularyň üsti bilen ýetiripdir-da. Şu ýerde men azajygam bolsa şuny watandaşlarymyza görkezip geçeýin diýen niýet etdim. Ine şu ýerde Ogulnur hanymyň ikinji kitaby bu. Ýene-de birinji çykan kitaby. Aýjahan Aýjahan ony ýokarrak şeý diýip gowy edip görkez ekrana getirip görün hä. Türkmeniň kitaby. Bu birinji kitaby. Bu-da ina ikinji çykan kitaby. Şuny watandaşlarymyza men maslahat bermek isledim. Sebäbi gaty bir nemeli professional derejede ýazylypdyr. Şu günki režimiň halkyna berip oturan nemeleri men şu ýerde bir azajyk bir iki setirjigini okap bermek isleýän siz rugsat berseňiz kärdeşler. Iki setir däl ho bir kupledini oka. Iki setirden zat bolýar dodagymyza suw çalan ýaly. Okap beresim gelip dur ýöne watandaşlarymyz özleri satyn alyp diňlemeklerini, okamaklaryny, tanyş bolmaklaryny geçýän şu ýerden. Ine Altyn asyrdan daş asyra geldik diýipdir bir goşgusy. Altyn asyr Altyn asyr şanyna el çarpyşyp agyldan ýöräris diýip hyýalda tapar ýaly şa ýoldan. Şu ýerde şu Altyn asyryň Altyn asyryň arkasyna bürenip gaty bir kän propagandanyň ýalan propagandanyň halkymyza ýetirilendigini belläpdir-de, şu goşgyň üsti bilen ýetirjek bolupdyr Ogulnur hanym. Gaty gowy goşgular ýazylan içinde. Gaty kän goşgular bar. Şu ine internetiň ýoklugy barada-da bar. Gaty gowy ýazylypdyr. Şoň üçin watandaşlar şu ýerden maslahatymy berýän. Hökman alyp okamaklaryny şu kitaplar bilen. Türkmenistanyň halkynyň ters täleýini şu birinji, ikinji kitabynda edil suratlandyryp, söz bilen, goşgy bilen suratlandyryp aýdyp geçipdir. Gaty gowy kitap. Alyp okamagyňyzy maslahat berýän. Bir okasaňyz, iki, üç okasyňyz geler. Şeýle gowy özüne çekiji. Hiç aýtma. Gaty gowy. Şoň üçin watandaşlarymyza şu bizden has uzaklaşmany, biziň ähli çykyşlarymyza üns bilen diňläp, esasanam şu konstitusiýany öwrenmeklerini, şu kitaplar bilenem tanyşmaklaryny ýene bir gezek maslahat berýäs watandaşlar. Başga pikirlerimiz ýok bolsa, şu günki gün ena şu Wengriýanyň eden saýlawynyň azajygam bolsa size tanyşdyranymyza Aýşegül hanym dowam etsin biraz aýtjaklary bar. Baş üstüne. Hanyma bir nemeli. Aýşegül hanym. Salam kärdeşler. Sag boluň söz bereniňize. Diktator döwlet güýjüni elinde tutan halkyny halkyna zyýan beren lider diýmekdir. Diktator islegini islän ýerine dikip bilen, nämäniň nähili bolmalydygyny harplap düşündiren režim. Güýjüni halkyň peýdasyna däl-de, halkyna garşy ulanýan güýç. Diktatorlar mediany, telewideniýäni ele geçirýär. Halkyň erkin gürlemek hakyny elinden alýar. Diktator totalitar ýa-da awtokratik bolan ülkeleriň lideri bolýar. Diktatorlar uzak gidýän däldirler we soňy erbetlik bilen gutarýar. Muňa mysal edip Siriýaň, Wengriýaň, Nepalyň prezidentlerini mysal edip bolar. Diktatorlaryň 20-30 ýyldan uzak gidýän däldirler. Halk aýaklanyp režim ýykylýandyr. Diktatorlar öldürilýändir ýa-da ölmejek bolup Beşar Asad ýaly ýurtdan gaçyp gidýärler. Indi biziň demokratik ýurdumyz näme üçin diktatorlyga öwrüldi? Internet ýok, telewideniýede diňe ýalan zatlar ýaýynlanýar. Hiç kim muňa dur diýmeýär. Bizem daşary ýurtlardan sapak edinip biziň halkymyz diktator režim ýykmaly. Täze demokratik parlamentar ýurt gurmaly. Ýurdumyz çöküp ýok bolup barýar. Ýaşlarymyzyň gelejegi ýok. Ýaşlarymyza okar ýaly, işlär ýaly şertler döretmeli. Ýurdy gurjak, täze ösüşlere ýetirjek biziň nesillerimizdir. Sözümi jemledim sag boluň. Sag bol Aýşöhle hanym, gaty dogry nemeleri belläp geçdiň, pikirleriňi ýetirdiň. Watandaşlarymyz onda şu ýerde jemläliňmi watandaşlar ýaňky aýdyşym ýaly Aýşöhle hanym dogry belläp geçdi. Şu diktator diýmek halkyna ezýet edýä diýmek. Hakyky ezýet edip otyr. 34 ýyldan bäri ne halkyň saglygy bar, saglygy bar, ne erkinligi bar. Hemme zady aýdýan-a haýsy tarapyndan tutsaň gopup eliňe berip dur. Näme üçin olar döwletini töweregimizdäki döwletlerden tälim almaly. Bizem täze döwletimiz täzeden lýustrasiýa bilen anyklap, arassalap, şeýdip bir döwleti gaýtadan gurmaly. Sag boluň, men-ä jemledim. Indi indi jemlesegem bolar. Bolýa sag boluň. Bahar hanym, Leýla hanym, Aýşegül hanym gaty gowy pikirleriňizi watandaşlarymyza ýetireniňiz üçin şu saýlaw barada, Wengriýanyň saýlawy barada Hoş sag boluň, geljekde giňişleýin ýene halkymyza ýetireris diýip umyt edýäs. Hoş sag boluň, geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk.